Gepleyer Azatlyk Radiosu. Efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündöligi. Lewap prezidentiň saparyna garaşýar. Türkmenawatda howpsuzlyk güýçlendirilýär. Köçeler arassalanýar, jaýlar boýalýar. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýakyn wagtlarda Lewap welaýatyna sapar etmegine garaşlýar. Munun bilen baglanykda welaýatyň administrativ merkezi Türkmenawatda howpsuzlyk çäreleri güýçlendirilýär. Şäheriň beýtarap Türkmenistan köçesiniň uğruna arassaçylyk işleri alınıp barylýar. Köçäniň uğrunaky jaýlar ak reňke boýalýar. Bular barada Azatlyk Radiosynyň Lewap welaýatyna habarçysy 4 martda habar berdi. Prezident Berdimuhammedowyň Lewap welaýatyna etjek saparynyň anyk wagty ma'lum näl. Ýöne Azatlyk Radiosynyň döwlet strukturalaryna ýakyn çeşmeleri munyň ýa 7 martda ýa-da 17 martda amala aşyryljakdygyny aýdýarlar. Azatlygyň habarçysynyň sözlerine görä odorlar prezidentiň saparlaryna gabatlap, jaýlaryň daş ýüzi boýalan bolsa, bu sapar diwarlaryň iç ýüzüni hem ak reňke boýamak işleri geçirilýär. Aýdylmagyna görä Saýed etrawyna prezidentiň 2500 hojalygy niýetlenjek täze obanyň düýbüni tutmak dawrasyna gatnaşmagyna garaşlýar diýip habar çaýdýar. Türkmen döwlet medeniýetiniň habaryna görä prezident Berdimuhammedowyň 25 fevralda ýokary wezipeli resmiler bilen video aragatnaşyk arkaly geçiren iş maslahatyny vice-premier Dädeway Amangeldiýew Lewap welaýatynyň çärjegi Saýed Halaç we Kerki etraplarynyň çäklerine guruljak täze şäherçileriň taslamalaryny prezidente hödürledi. Maglumata görä bu şäherçileriň her haýsysy 3500 maşgala niýetlenir. Azatlygyň welaýatdaky habarçysynyň sözlerine görä soňky bir näçe gün bäri her gün köçelerde Mugallimçilik institutunyň, orta hünärmen mekdepleriniň, liseýleriň we tehnikumlaryň milli ýa-da sport eşigine çäre barýan talyplaryny görmek bolýar. Prezidentiň etjek saparynyň wagtynyň golaýlaşmagy bilen etraplaryň polisiýa hemde howpsuzlyk gulluklarynyň işgärleri Türkmenawada çağırylýar. Bardiýurlar we ýol belgileri boýalýar. Howpsuzlyk çäreleri güýçlenýär diýip habar çaýdýar. Ähli edara guramalar öz uçanstyklaryny arassaçylyk işlerini geçirýärler. Nahal oturdup boýag işlerini geçirýärler. Şeýle çärelere gatnaşýan adamlaryň arasynda şu zatlaryň hemmesi çaltyrak, gutora aýtdy diýip nägile bolýan adamlar bar. Ýöne beýlik tarapdan prezidentiň şeýdip geleni gowy. Iň adynyň arassaçylyk işleri geçilýär. Jaýlar aklanýar, boýalýar, ýoksam bolmasa hiç zat edilen ok diýen adamlar hem bar diýip habarçy belleýär. Onun sözlerine göre adaty wagtlarda jogapkar edaralar öz işlerini berjaý etmeýärler. Meselem awtoýollary gödäwçilik edýän edara ýoly seretmeýär. Kommunal gulluklar esasy köçelerden başga ýerlere üns bermeýärler diýip Azatlyk Radiosynyň habarçysynyň Lewaply gurrundaş aýdýar. Prezident Berdimuhammedowyň welaýatlary edýän saparlarynyň öň ýany welaýatlaryň administrativ merkezlerine prezidentiň saparyna berk taýýarlyk görülýär. Esasy ýollar asfaltlanýar, ýol kenarlaryna bardiýurlar renklenýär. 28 fevralda prezident Balkan welaýatyna sapar etdi. Medeniýetde aýdylmagyna görä ol Garawum çölünde ýerleşýän Altynasır türkmen köýüniniň ekologiýa şertleri bilen tanyşdy. 27 fevralda Türkmenistanyň Kronikasy neşri prezidentiň 4 martda duşanbe güni Daşoğul welaýatyna sapar etmegine garaşlýanyny habar beripdi. Neşriň maglumatyna görä munyň bilen baglykda Daşoğul şäherine gara we garamtyl renkli ulaglaryň hereketi şäklendirilýär. Azatlyk Radiosynyň döwlet strukturalaryna ýakyn çeşmeleri biri prezidentiň Lewap welaýatyna etjek saparynyň dowamyna welaýatda möhüm kadr çalşygynyň geçirilmegine garaşlýanyny habar berdi.